Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Türkmenistan'ın Hatakygy Lewap welaýatynyň Çärjüw şäherinden başlamakçy. Dün maňa şol ýaly habar geldi giýişlik. Çärjüw şäheriniň şol keselhanasynyň ähli medisina personali, ýa-ni lukmanlar, medsestralar, medberatlar, sanitarlar hemmejigi 28 günlük karantina alınıpdyr. Öz keselhanasynyň içinde. Näme üçin 28 gün? Düşünürüz şeýle. Şonuň 14 gününi ýagny 2 hepdesini lukmanlar daşyndan getirilýän hassalara seretmeli, ýa-ni şol koronavirus bilen gelenleri bejermeli, ýa şolara gözegçilik etmeli. Soňra 2 hepde şu içinde işlen şu medisina personalynyň özüni daşyndan gelen beýleki wraçlar seredip şolarda kesel ýokuşupmy, ýokuşmany şolary kontrolly etmelik hepdeler. Demek jemy 28 gün şol adamlar şu keselhanada oturmaly, işlemeli, ýaşamaly, ýöne çykmak bolanakdaşaryk. Daşyndan doganlaryň aşlaryndan getirilýän iýmek, içmek, su hiç adam aldyranakdy. Demek şu keselhananyň personali şu harajatlaryny keselhananyň içinde ýerleşen naharhanadan satyn almaly. Onun öz puluna satın alma. Yani şol gelip gittiler de bütün dünya sağlığı saklaýyş goramasy şolar $1.500.000 medisina enzamlaryny getirip Türkmenistana sowgat beripdirler. Näme enzam bolar? Medisina maskalary, wraçlan geýýän ýöreýte egin maşy. Şu koronavirus bilen iş tarşýan wraçlan. Ol zatlar mowt getirirler. Ýöne näme üçin Türkmenistanyň hökümeti şo zatlaryň doktorlary işleýän personaly puluna satýar. Ýejek naharyny özüň satyn almaly. Ýene de şol ölüm howply kesel ýa keseller bilen işleşmeli. Hökümetiň buýrugy şol edýän zulmy şol halkyň üstünde. Çärjewden gönü gelen habar şu. Sonra ýene de Çärjewde işle ara dolum görýän video rolik çykypdy. Ýaş denem köçäň çatyrgyny oturup ala oturnaçyn bilmä çağalamaç ýere çöregim ýokdy. Bu ýanyna gelen polisler many kok goýberdi. Haýyş etdim şol denanyň adyny, familiýasyny, kimligini bilmek üçin. Onu size häzir ýetirip berýän watandaşlar ol denanyň ady Gülnara, familiýasy Çaryeva. 2000-nji ýylda doglan, Çärjewden şol 7-nji mektebini üstünlikli okap gutaran tarih ilimleri boýunça ýa tarih sapagy boýunça şeýle ökde okuwçy hem-de goşguçylykdan ýagny paýededen baş çykarýan gyýdyp mene şolar ýaly häsiýetname berdiler. Sonra şol Железнодорожный mikroraýonuny Opçuzytda ejesi bilen ýaşaýan eken, elinde 2 çağatı bar eken, şo çağan biri ýagny 4-5 aýlykda ýok bolupdyr. Şondan soň ene ýüregi müňe çydaman depressiýa girýär. Agyr şertde soň öýünden çağatyny alyp çykyp gidýär. Näme şaý bar ejesi gözläp tapy bilenak, ol pahyr şo Gülnara o taýda bu taýda şol dilegçilik edip tapan ýerine ýatyp turup ýören bolmaly. Şoň üçin häzir size haýyş kim şonu Gülnara'nın şu ular bilýän bolsa nerede ýaşaýar? Lewap welaýatynyň esasan şol Çärjüw şäheriniň ýaşaýjylaryndan haýyş gaýrat edin. Eger şonu görseňiz, bilseňiz, ertip ejesine tapşyryň, ol şol Железнодорожный mikroraýonyň emesinde Opçuzytyna ýaşaýajak. Gaýrat edin. Watandaşlar adaşan ýygyň tapsa ýaşa diýe elden gelse kömek edin, el kömegini, gol kömegini. Çağaçygy ýok bolandan soň ene ýüregi götürmändir. Ýöne çağatynyň näme kesellen, nädip ýok bolany bilýän adam ýok, ýöne eline kiçijek çağaty bar diýip aýtdylar. Ene ýurda dolanyp gelsek, ýurdun içinden esasen maşgalatdan agyr habarlar gelip dur. Adamlar gatkan ýok bolýar, onsoň
Indi hökümet doğan arnasına jaylamağa da ursat berenak özleri akıdıp şol maskalı zatlı egin maşlı akıdıp jaylap gelýärler diýdi hökümetiň adamsy. Indi adam ýeşip janada durmak ya bolar ýardatlarym ýok, gadagançylyk indi aýdylşýar köp supermarketler ýa-ni bazarlar hemmesi ýapyk bolan soň şäheriň içinde şol mikroýollarda hemme şol jaýlyň arasynda odal toy çadyry bolsa indi ýat çadyry guruldy. Şol çadyrlardan dolupdy. Adamlar gelip şo taýda daşyndan durup himayet berýär, kim gurulýar. Indi şol ýaly agyr ýagdy bütün şäher ýagdy. Ondan indi ýurdun daşyna çyksak, häzir 29-na garaşylýan uly syýasy çäre ol hem şol Amerikada Washington'a geçirilecek miting. Ol mitingin gurunajysy bilen ýyleşmeli Narjan Muzafferow onun çykyşyny aýdyp berdi. Onun eden teklifine beren ardalar ikisi kanagatlanypdyr. Ýani şol Birleşen Milletler Guramasy diýip bolýan bagyşlan şol Türkmenistanyň elçixanasy 1, onuň bütün dünýä saglyk saklaýyş guramasynyň öňü 2. Şol ikisine arada berilipdi. Olar şol kanagatlandyryldy diýip özleri aýtdy. Ikinciden soň şol Türkiýede başa barmadyk mitinge jogap edip indi şoň gollaw duýgudaşlygymyz, raýdaşlygymyz diýip üçüncü obyektden goşupdyrlar. Olam Amerikan Kongresi. Indi Kongres ursat berermi, bermezmi? Onu şuňa erte belli bor, birinji güne çykylsa diýip aýtdylar da ýani. Şoň üçin belki olam bolaýdy, onda 3 ýerde birer çykyş etjekler. Şonuň bilen birlikde Narjan Muzafferowa 2 teklip bilen halka ýüzlerini, olaryň birisi ýa-ni şol 29-ny iýul şol olaň miting geçirjek günni ähli umumy matam güni ýa-da ýaz günni bolan etdi. Näme üçin? Şol Türkmenistanyna şol Niýazowyň eden etdiliginden, zulmünden başlap şu güne çelli 28 ýyllar beýguna öldürilen adamlaryň türmede çüýredilen insanlaryň ýa ýurdun daşyna ene watanyna dolany bilmän ýogalan benneleriň ählisiniň hatyrasyny tutup şu gün matam günni bolan edildi. Ene ol ören gowy teklip, gollarlyk teklip, şonu men odaly aýtdym, men şunu ýene bir gezek ýatla diýen gelin watandaşlar. Şo gün her birimiz başardygymyzdan kimiň öýüne baýdagy bolsa baýdagy, gara lenta dakyn ýok bolmasa maýka ýerler şo ak maýkanyň ýerine döşüňde dakyn ýa bir ýere gara lentacyk dakylsa şo gün hem duýgudaşlyk etdigimiz boldy, halkymyzyň ýetgilerini hem raýdaşlygymyz boldy, hem öleleriň ruhun ýatladygymyz tutdygymyz boldy da olaň pennini ýa-da diýjek bolýan adam şu taýda hemmesini tanamlap, bilemzak, görümzak, belli der olar rejim 10 miňlerçe adam ýok etdim, 100 miňlerçe adam ýok etdim. Ýani umumy bilýän adamy Türkmenistanyň halky 91-nji ýyldan bäri köpelenak, adalsa adally ýöne köpelenak geçen 28 ýylyň dowamında. Şoň üçin olaň hatyrasyny tutmak biziň pardymyz diýip düşünýär. Gaýrat edin şu aksiýa gatnaşyň, öýüňizde otursaňyz, gapa çyksaňyz, öýüňiziň gapdalyna çykyp baýdaga goýsaňyz gara lenta bilen. Şol hatyrasyny tutdygymyz bar. Ol bir, ikinciden ýene de Narjan Muzafferowyň eden teklifi bar. Avtomobil tertipde şol ýani avtomobili ýöreş edilse. Ene gelin aljaýalyk bolup Türkmenistanyň baýdagy gapdalaryna şol plakatlar asylyp maşynalar şu hatara durup geçäseler belli bir köçelerde. O Türkiýe üçin edilen teklip näme üçin ýok? Eger köçe düzgünü bozulmasa, maşynaryň arasynda saklanmaly howpsuzlyk ýa-da zonasy saklansa, beýleki ötügçilere, geçegçilere ýol hereketine gatnaşyjylary päsel bermeýän bolsa, düzgün bozulmaýan bolsa, näme geçip barýan maşynalar da ýuwaşlyk bilen.
Barlak görün, şu protestin şu formaty nähil bolýar. Yani 4-5 maşyn ýygynanan bilen men problem bolar diýip pikir edemek. Ýöne oňa diňe bir-birini tanıyan adamlaryň gatnaşmagy gerek-de. Soň provokatorlar maşyny gelip soň birek susuşdurup ýa ýol düzgünni tertibini bozup bermesin. Men şonu aýtjak bolýar. O taýtda bir-birini tanıyan adamdan gelmek gerek. Görün, eger bolýan bolsa 29-na şonu edin. Bolmaýan bolsa hiç bolmany öýüňizde oturup aýa dokan töwür al. Näme diýen? Matam onu. Kim nädip onu bellese de gynanjyny beýan etse de ýa-da bermeli çykyş etjek bolsaňyz ýa-da uğradyn hany dün bir maşgala çykyş edipdir any diýjek, aýtjak, goýjak zatlaryny hem halka hem hökümete hem Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ene bilen garşylygyň bir formaty. Ene iň esasy mesele näme şu kun? Hem men alada goýan bir sorak, ene näme etmeli? Yollar yapıp vatandaşlar görüp dursun hökümet at oynadıp ene şol ay yani iyi de çekip gelýärdi. Bulay uçanak samolyot inni kay uçanak 3-nji ay uçurulajakken inni maňa gelen maglumata göre ta inni kiýiň mart aýyna çelli samolyotlar uçuşakken näme üçin şol uçur sürýän löçükler bar. Şolar öz kärini öz başaranyny ýitirmezligi üçin samolyot uçmasa olar şo tırnajorda uçmalylar. Yönetim tırnajör var samolyotun uçuşunu kopya edip görkezýär şu taýda oturmaly. Ene şolon raspesaniýasy ta mart aýyna çelli kiýiň bar. Bağışlan. Sürmenlerin meselesini. Şon üçin sizden etjek haýyşym watandaşlar şu meselede bir azyjyk özümi seredeliň nädip girip biljek ýurdun içine. Yol yapıp bolsa, biz içine girecek bolsak, onda biz serhet düzgünlüğü tertibini bozanadı. Serhedi bozanın ya garakçı diýip hasap edilýär, ya terörist diýip hasap edilýär, ya düşman diýip hasap edilýär. O serhedin düzgünü men oýlap tapandadymda. Şoň üçin hökümet şonu ullanjak bolýar. Biziň edibiljek zadymyz şuň kun biz hemmämiz şu ýurdun içindäki halkymyz bilen görleşmeli. Şolary taýýarlamaly. Hereket içinden başlanmasa, içindäki adamlar herekete girmese, daşynaklar bilen näçe arzu etsek bize içindäki adamlar ýerinden turmasa, bizi içine salmaýarlar. Ýöne ikisini birleşdirip bir günne nädip etmeli. Hem içindäkiler bir günne galsa, hem daşynaklar içine bir günne barsa, ine şonda netije bor. Ene şo planam bar, şo zatlaryň üstünde işlenip otýan, onu nädip etmeli, nähil etmeli, haýsy ýollar bilen etmeli, haçan etmeli. Bu zatlar biz bugün aýdyp biljekler, birinciden halk taýýardy. Her kadadyň taýýarlygy gerek. Ilkinji nowatda şo näçe gedek aýdyp. Taýýarlykda edilen işiň netijesi ýok adamda. Biz ýöne bir topar adamy betbaşçylyga getirir. Gerekmejek gan öküşlüge erter. Biz ynamly bolup barmaly, ynamly bolup iş etmeli. Ne şonda iş biter. Ya bolur ya bolmaz ya beýdip çemelestek we bular ýaly meselede hiç açan netije garaşylyşy ýaly bolmaýar. Ýöne bize ýeke gezekde ýeňiş gerek. Ona taýýarlyk etmeli. Ýok, menne düýbünden üýtgeşip başga teklip bar, ya edibiljek işim bar diýen adam bar bolsa, eger biz bilen şo pikirini paýlaşjak bolsa, ana yazsın özüme, telefon etsin, ana WhatsApp'tan yazsın, Telegram'dan yazsın, belki başka yollar bilýän adamlar. Hemmämiz bir döwletiň, milletiň adamı. Onda gowusy bar bolsa, gelin sizin bilýän zadyňyzdan uğralyp maslahatlaşyp edelim. Ýok. Onda ýöne diňe adamlar bilen urra diýip barsak, hökümet gaçyp gider diýen pikir edýän bolsaňyz, onda ýalňyş ýaňyp. Hökümet güýç görmese gitmeýär. Güýjem kim? Diňe biz halk. Daşyndan bize kömek etjek bolup dızap duran döwletler görnäne boljagy näme belli, näme gumany. Ya boljagyndan bolmajagy has ýakyn. Şoň üçin ol 90-njy ýylda bize garaşdyrlyk we erkinlik berilenä. Indi normal biz şonu.
Näde barmaly, nähil almaly, açan almaly. Ine şu meseleň üstüne işlenip oty. Ýurduň içine de iş gidip dur, ýurduň daşyna da iş gidip dur watandaşlar. O hemme zady maýda oturmak bolanak geregem ýok. Düşman gülürjekkä, bolýa 30 ýyllar şu zatlar bardy. Bir topar adam hana ýalňyşlyk goýberen üçin halk serpikden aýtardylar. Bir done çekken. Şoň üçin biraz sabırly bolaly. Ýöne diýen ýene bir gede. Ýurduň içindäki adamlar bilen her gün işleşmeli. Her gün şolary düşünürip durmaly. Wajypdyr. Olar ayağa kalmasa boljakka. Ine seredin, şuman aýdylyp durdy. Ine çağırjydy. Bir gidip ýatan ul keselhana ähli personal, birazyny, medsestrasyny, medbrasyny hemmejin dykdylar 28 güllep. Ine şolaň kesellemejegine garanti barmy? Ýok. Şu kesellerlerin içinde näçediň diýir çykjagyna garanti barmy? Ýok. Onda izinli şolaň dogan garnaşlar bar, izinli galan halk bar. Näme üçin halk şolary saklap ýa şu personalyň özi ýok, şuňa boýun boljak gelip haladan çykyp gaýdalar. Täp hökümet olary ölüme uğradypdy. Izinli garlylary kömek ýok. Olar hatda şu mugut naharym ýok. Başga zat bardy görüň etmeli. Geýjek maskasyny satyn almaly, egin maşyny. O nähil beýle bolýar. Bu nähil döwlet bolýar, bu nähil hökümet bolýar, watandaşlar. Biz nähil onuň millet bolýar. Şular ýaly ýerde öz hak hukumymyz, gorumyz ýok bolsa, onu kim gelip bizi şol adamlar balnisadan kim çykarmaly keselhanada? Biz bar etmeli, olaň özleri görüşmeli. Ine mesele şu taýdy. Şoň üçin men pikir edýän şol adamlar bilen wagtyny ýurduň daşyndaky dogan garnaşlary gürleşen bolsa, jahanneme haladan goýdy oturýdy. Barma hökümetiň çaresine dip çağalaryny saklanmaly, özleri saklanmaly. Hökümetiň edebiljegi işi ýok. Ýöne hökümet näme diýse bolýar diýip ine baryp ine şolar ýaly ýagdy. Hana ol gün aýdyp berdi, Aşgabatda näçe sany Lukmanyň kesellerini. Ine hemme ýerde şollar watandaşlar. Şoň üçin ýurduň içinde geçirilýän iş ýeterlikdir. Hemmäňizden haýyş edýän, jan ogurly, ýurduň içindäki adamlar bilen işler. Daşyndaky ýuwaş gün-günden galkyp barýar, syýasy düşünjesi ýeter bolaram. Biz ýurduň daşyndaky beýleki döwletliň, milletliň durmuşyny görüp ötdi. İçindäkile mahrum şu zatlardan. Gelin bilelikde şu zatlar her birimiz o 7 ýadyňa jaň etmek gerekkä. Eneň, ataň, doganyň, garnaşyň, daýyň, daýdan, ýegelleň, inileň, jigileň, agalyň şolara jaň edin. Düşünürüň ýagdaý. Seslerini çykarmasa bir tarapdan açlyk, beýleki tarapdan keselçilik alyp gidýär şu halky. Daşyndan edebiljek işimiz ýok. Ertmeýärler şol serhede beri. Ol 100 adamyň, 1000 adamyň işi däl. Eger serhet bolsa içinden halk gelse, daşyndan hem halk gelse, ene o serhedin öňünde durjak, onuň serhetçem ýok, ýanky bir polisem ýok, mahkemesem ýok. Ýöne şol ähli serhetde bir wagtda gurunmaly. Ya içindäki halk bilen daşyndaky halk bir günde galmaly bol. Daşyndaky diýsek şuma 10% galar 2 milyon mar bolsa. Men onu görüp atayım. Ona men mesele. Ýurduň içindäki şumar 1% galarmy? Özüňize bir jogap berin. Ine ölüp ýaty. Ana jalap otylar. Ýüzüne açman nämedir o plyonkaň içinde kimiň ýatanlygyny görme. O gözüniň odarынан halkymyz bar. Gelin şundan uğrap işläýin diýjek bilen. Bir azajyk şolary bir golluk berin. Bir azajyk şolary bir ýygyňyza galarlara bir düşünürüm. Hiç olmanı gigiýanasyny bir berja ýetseler. Aýdyp oty dün biri ýa-da ejem bilen kakam dangdan sagat 3'te gidip bankyň öňünde nowbata durdular. Öýlenim sagat 7 ýarny giýişlik öýe gelipdirler. Ellerim boş, alan pullarym ýokdy. Ýüzlerçe adam dyknyşyp dursa taýdy. Käbir ýerde müňlerçe nowbat. Hey adam kesellemezmi? Näme olmaska halas edýän adam dykylşyp dursa bir ýerine ýa ýeňsesini. Vatandaşlar, düşünürýärsiň, diýmek onu yeterlik derejede düşünürmäsiň. Günne jaň edin. Az bolsa günne 5 gedek jaň edin. İnternetde materiallar bar, özüňiz okan şolary terjime edip aýdyp berin, düşünürip berin. Olar açlykdan almasa bir kesel alyp berdi. Hökümet ýok, o taýda seredip oturar. Hani braşlar şu güne saldy. Ýejek şeň özüň alyp barma, satyn almaly bolsaň, maskamy özüň satyn, eşiňi özüň satyn almaly bolsaň, onu o braş bolmaly. Haýyş hemmäňizde ýerli ýerden hereket edeli.
daşın nakılar indi şumal içinden ka täsir etmeli. Gün-günden güýçlendirin. Başga ýagdaýymyz ýok. Ol oturup bir gelip eda ýerde ýa olun çağırdy ýa bir otak gitdi bolmaz. Biz halk bolup etmeli şu mesele. Sonra ýene de bir topar soragy we nämetmelilen soragyň ýene bir gelin halmyrada bolmasa şol Türkiýe prezidentine ýurtdoly näme Azerbaýjanly miting geçirip bilýärdi bize boluna näme üçin bizi ala tutýarlar. Gelin ýazmaly bolsa ýazaly. Halkdan ele teklip. Bu hereket halkynky, partiýanky da. Hiç kim kimde. Halktan gelen teklip. Gelin halk bolup şonu edelim, ýazaly, ýekelikde ýazaly, bilelikde ýazaly, gerekmi petisiýa ýazaly. Hani 5 mutlu oğlanlar şonu edip beri, yani şona gol çekecek adamlar barmy? Özünden, ya ýene de 100 adamyň golunu urutman bata. Hani 2 milyon ýyla Türkiýede ýaşap oturan. Ya olan garynlaşy ýokmy Türkmenistanyna galan? Ha gelin o da özümüze basalım, ötmese kesek adil atawaba nakılmız var. Canlığın bizim vatanımız gidip var ya ellen. Halkımız gırılıp ýaty. Mundan başga bize näme gerek? Elimizden gelecek var. Howa ine şulum ansat ýolu hat ýazalyň, gelin ýazmaly bolsa ýazaly. Ýazın häzir şoňa şanyna kamen. Bolmasa erti petisiýan çykaryp goýaly. Kyndatda petisiýa ýazmak. Ýöne şoň aşagyna gol goýjak adamlar nerede? Ýene de gülki bolup 3-4 sany adamyň goluna uradar. Bütün dünýä ýaýran 3 milyon, 2,5 milyonyň gowrak Türkmenistanly bar. Hani? Şoň üçin bir serediň adamdy. Haýsy nesip gowur. Gelin gowusyna deliň diýen. Biz diňe maslahat bilen etmeli. Parlament diýlenim şo maslahat, halkyň maslahaty. Şo tap gelen 150 adam öz arasyny maslahat edip karar çykarýar. Bir adamyň diýen bilen bolanagy. Bolmazmy isasanyny. Gelin onu maslahat edelim. Nesip gowurjak. Ýöne şu gelinen maslahaty hemme adam ondan sonra bir çukura tüýkürip hereket edilse, onda netije bar. Gelin ýazalyň ardygyny näme üçin ýok? Ondan soň ýöne gülki bolmasynlar. Bir türkmenler şu ýazmagy gezek gelende de ýalçalyk edip ene bir 400 adam gol çekipdir diýse 2 milyon onun düşman gölmezmi biziň üstümizde? Şu soragym bir berin özüňize watandaşlar. O bilýän ýüregiňiz ýanyp otym her biriňiz ýerine galan. Ýöne şu zatlary bir amal etmek üçin hereket gerekde. Bara ha söz herekete bereket dip. Öýde diwanyň üstünde ýatanyň bilen hiç tat ýokda. Böyle vatandaşlar kan wagtyňyzy almaýyn. Şugurlukçy, saglygyňyz, ojaňyza bereket, sag oturuň, saglykda görüşelim.